Atavatan Media Las Vegas'daki Dünya Teknologiya Fergisine çağırıldı. Dünyanın en iri teknologiya fergisi CES 2026 ABŞ'nın Nevada ştatının Las Vegas şäherine 2026-njy ýylyň 6-9 ýanwar aralygynda geçiriler. Bu awraýly çäre dünýäniň öňde barça teknologiya kompaniýalaryny, innovatorlaryny we halkara metbuat wekillerini bir ýere jemler. Atavatan Media bu ýylky CES 2026 fergisine resmi media wekili hökmünde gatnaşmak üçin ýürete çakylyk aldy. Atavatan Medianyň şeýle awraýly halkara çäre çağırylmagy türkmen metbuatynyň halkara giňişligine tanalmagy we işçiliginiň artmagy uğrunda möhüm ädim bolup durýar. Atavatan Medianyň CES 2026 gatnaşmagy dünýä teknologik täzelikleri barada maglumatlary türkmen dilinde giňden ýaýratmagy uly goşan goşar. Fergi bilen bagly ähli täzelikler Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtynyň CES 2026 Las Vegas bölümünde şeýle hem Instagram, TikTok, Facebook ýaly jemgyýetçilik torlaryna paýlaşylar. Bundan başga da Atavatan TV YouTube kanalyna ýürüte video habarlar tomoşaçylara ýetirler.